Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Şu gün 2025-nji ýylyň 7-nji mart hepleriniň anny güni hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanallarına. Hormatly watandaşlar, şu günkü biziň efirimiziň temasy Türkmenistanda MHM agentler mesçitlerde kalgoçlary ogurlaýar. Gelin şu temasy etkeşelim, näme bolup geçýär Türkmenistanda we Türkmenistanyň umumy hökümeti näme işleýär? Halky näme işleýär, korrupsiýonlar näme işleýär, atalogul zulümler näme işleýär, özüne prezident diýip ýören Serdar Berdimuhammedow näme işleýär, özüne milli lider lakymy goýan milli lider näme işleýär. Gelin şoňa sert geçelim. Ine efire başlamakam men ýatdyrçak bolýan häzir TikTokda efir edip dur, Instagramda efir edip dur we YouTube'da, Facebook'da efir edip dur. Gelmede bir näçe video görkedeýin, ýani bir näçe maglumat görkedeýin. Şo ýerde biz diňläp göreli ine azat ýani radioda şo ýer material goýdy öz kanalyna. Ine bize materiallar alýar, ol ine radioda atdym, şonu ýani suwd etdi. Gelin şonu diňläýin. Hämede material goýun 1 minut. Annyň epesli köpelmegi bilen imamlar türkmen liderlerini we olaryň alyp barýan siýasatyny goldamak baradaky wagyzlaryny ýaýbanlandyrdylar. Bu aralykda mesçitlere barýan raýatlaryň aýakgaplarynyň ogurlanmagy bilen bagly wakalar hem göz görteli artdy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji martda paýtagtdan maglumat berdi. Häzir paýtagtyň mesçitlerinde imamlar taraba namazyna barýan adamlara prezidentiň alyp barýan siýasatyny bir agızdan goldamagy ündýärler. Olar hökümetiň siýasatyna garşy bolmaklygyň fitneçiligi, ýurtda höküm sürýän asudalygy bozmaklyga barabardygyny aýdýarlar. Diýip wagyzlar dinlän aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga imamlar hökümetiň alyp barýan siýasatyny soraw astyna almaklygyň Allah tarapyndan saýlanan hökümdaryň garşysyna gitmeklige diňdigini hem öňe sürýärler. Olar munyň bilen hem çäklenmän, munyň islam dinine garşy gitmekligi hem barabardygyny aýdýarlar diýip aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada dünýäniň iň bir ýapyk döwletleriniň biri bolan Türkmenistanyň müftüliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 18-nji maddasynda dini guramalar döwletden aýrydyr. Olaryň döwletiň işine gatnaşmagyna we döwletiň wezipelerini Sesin gelen akmurada. Gelen ak. Sesin gelmeye. Berdimuhammedowyň kitabyny wagyz edýändigine, namaza barýan adamlara prezidentiň enesiniň hormatyna doga dilek etmegi tawşyrýandygy barada ençemegede habar berdiler. Sinçiler Türkmen din vekillerinin bu ädimlerine yurtda islam dininin siýasata garşdyrylmagynyň aýdyň suwtnamalary hökmünde baha berip gelýärler. Bu aralykda 1-nji martda Ramazan aýynyň başlanmagy bilen akşamara mesçitlere baryp taraba namazyny okuyanlaryň köpelmegi netijesinde mesçitlerde raýatlaryň aýakgaplarynyň ogurlanmagy bilen bagly wakalar göz görteli artdy. Soňky günlerde mesçitlerden öýlerine ayak ýalaňaç gaýdýan adamlaryň sany epesli köpeldi diýip ýagdaýlardan habarly aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Şäheriň etrap polisiýa bölümleriniň birindäki çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, mesçitlerde aýakgaplary ogurlanan adamlaryň polisiýa arz etmegi bilen bagly wakalaryň sany hem artdy. Şol sebäpli mesçitlerin köpüsiniň girilgelerinde köwüş çykarylýan böleklerinde polisiýa tarapyndan goşmaça video kameralar oturdulyp video gözegçilik ýoly goýuldy. diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada şäheriň polisiýa müdürliginden resmi tesbir alyp bilmedi.
Muhammed ağa, Türkmenistan'da göç edaralaryň işgärleri siz eşitdiňiz ýalňyja. Şu ýaly maglumaty inni doğrudan hem ikinci gerek meçhitler adamlar çağırýar. Inni meçhitlerde MKM polis işgärleri baryp şu ýerde provokasiýa edip adamyň köwüşini ogurlap, ýagny şu ýanky ajrar ýaly meçhide gelmedi ýaly oňdaşyndan ine MKM işgärleri Gurbanlyň görkemesi boýunça ýanky mollalar, imamlar şu ýerde bizim paçamyza degmek bolanok, ol Hudaý tarapyndan berilen kim şol paça garşy çyksa watan haýyny, watan döwlegi diýip şu ýaly propaganda ýaratdyrýarlar. Käbiler ýerinde käbiler gülänok, durdur imamlar, mollalar we satyranlar we Allah hyzmat edýänler we ine şu ýanky problemalary göz tutup görgül adamlar barýar şu ýere meçhide ýanky öz namazyny okumany we gaýdyşyn aýaklaryňyz gaýtmar bolýar. Bu gülkünç zat. Men öňe aýdym. Bu rejim bir hili döwledem däl, şular hökümedem däl, bir gülkünç bir zat. Şonuň edýän işler, mysal üçin bir problema çykanda, şonu çözmek üçin bular gülkünç ýanky şonu çözmek üçin gülkünç netijeler alýarlar, gülkünç reşeňler alýarlar. Olar şolar edenle ýene-de onun beter gülkünç bolýar. Näçip şu ýaly rejim, tupoy näçip rejim, Türkmenistan rejimi ataly oğlun korrupsiýon bandatynyň alyp barýan siýasat şol ýaly gülkünç şol ýaly bir uğursuz, şol ýaly bir halka garşy amolyn bir halky güldürýär, bütün dünýäni güldürýär. Şo barada bir aýtyp berseňiz, gysgaça söz sizden Muhammed ağa. Salamu aleykum vatandaşlar, salam Murad ağa. Murad ağa berde bana da jaňa aýtdylar da şonu şeýle şuda ýöne ola kirnäme aňyrdan ýazýarlar. Ola diýe imin hökümetiň özet diýär munny. Kitapda näme maksat ýaty? Meçhitlere birinciden adamla barmasın diye. Şolar bir korkujak bolýar. Ýoksa meçhide bir ogry adam barana, otak barýarly hemmesi bir-birini tanaýarlar, halis Allah'dan Hudaýa demedip, ýoksa Türkmenistanda meçhide barýan adamlaryň özü göz asyndaky adamlar. Olaň ýerinde polisiýa idarlap ýör. Bu taýda näme? Birinciden her şey gelmekleriniň öňüne geçjek bolýar. İkinciden beýleki musulman döwletleri aýtjak bolýar. Biziň halkymyz bular diýe bir neme adamlar, bulara ruhsat berdiň, görýän köwüşe ogurlaýarlar. Şol üçin öz bir diýen çäklendirmeklerini abasna wad etjek bolýarlar. Biz polisiýa goýýak şu taýda, biz KGB'ni uratýak, biz kamera, video kamera goýýak, şu ogurluk edilmerýär diýjek bolýar. Ýöne o däde bir meçhitlerden korkýar. Biz şu wagtda ikinji ýylda halky çagyrýar meçhitlere baryn diýip. Meçhitlere barmak en şu wagtda gowy ýer. Şu taýdan halk öz hak hukugyny talep etmeli. O tak barýan adamlar Hudaýa ananyp imanyny öwürlen adamlar gelip halis namaz okajaklar. Onu ýurduň içindäki problemany görüp otylar, bilip otylar. Şol üçin öz arasy niyetlerini meçhitlerde beýan edip öz faraiz dinini ýerine ýetirjek bolýarlar. Şol üçin o tak ýyglanýan adamlar ola imanyna gaýdyp gelenler, şol üçin hökümet şolardan gorkýar. Ola ýurt talaýarlary görýärler, ýurdu bozup görenleri görýärler. Biziň hemmemizin betbaxtçylygymyz bir haramzady ýurdu talaýarlygyny görýärler. Şol üçin ola Türkmen talap oturan diktatorlara, cinayetkarlara potansiýalny howp awonýar. Bu şu taýda adamlar şala bir zat bolsa, adamlar birleşip köçe çykyp şu hökümetiň soňuna ýetip bilýärler. Şonu bilenmelýär. Dünyada bolan zaten şu İran'ın revolüsiyası iminli meçhitlerden başladı. Meçhitli yıkıtak bir yer ki adamla birbirinin gepleşip bilelikte hareket etmeyene ılgap bilýärler. Yöne bu hükümet imamları bozuyor. İmamları dinsiz, vicdansız, imansız adamlar imam edip koyuyor. Ola hükümetin tarafında durmalı oluyor. Yöne eğer hakiki Hudaýa ananýan imanly, vicdanly, ahun bolsa, molla bolsa, imam bolsa var, halkyň tarafynda durmaly.
Hemişe de tarih boyunca dindarlar halkın tarafında duran. Halk bulan hükümet yolbaşçılarının arasında bir most hükümüne, bir köprü hükümüne duran Moğollar. Şola da hemişe aman bolup duruyor. Şola da halkın fiillerine, hürmetine münasip oluyor. Yani hükümet tarafından koyuluyorlar. Onu öz ıkbalını hükümete bağlı ettiler. Şu hükümetin yıkılmağı bile ne? Onun halk sonuna yetiyor. Murad ağa, erti 8 Mart günü şol çinin bir şonan bir kutlayıl bilerikti. Men häzir yine bir dadaydı işte adam Murad ağa. Şu an İran'ın hükümeti eyni şula yana halktan korkup Novruz bayramçılık etmelilerdi prikaz çıkarttılar. Gör. Tebebi halk İran'da hiç mescide varmaya. Mescidle olduğunu hükümetinkile ona mescide varmaya. Göne Novruz bayramı praznik ettiler. Novruz bayram tanz edip tavli, müzikli, aydımsaz bilen belleyerli. Şu İran hükümeti şondan korkuyor. Şol için yürüyte prikaz çıkardılar. Fikir edemem bilim praznik eder yana täze beller yani. Täze bellemek bolana her kim hem şonlar uşad etti, kanunun önünde cevap verirdi. Şu attın propagandasını yayratıp verdi. Bula halkın yığınanıp bilyen, yığınanıp bilecek nimelerini bula zor böyle yatıracak bolyanlar. Şu sebepten vatandaşlar mescitlere barın, mescitlerde arkayın sözünüzü aydın, hak sizinkidir. Men bir video uğrattım Murada. Häzir Amerikan içinde indi halkam köçe çıkıp öz yurdunun düzelmegini, prezidentli öz eden ettiliğini ettirmesizlik için köçe çıktılar. Men video uğranda 100 binlerce adamlar indi köçede geçiyorlar. Demokratlar bir nemesi halkı çağır çekiyor. Biz yurdumuzu el almalı. Yine de bir de diktatör olacak olup bir kellesine vuramasın. Şöyle önüne geçmeli Amerikan halkam. Köçede geçiyorlar. Şol için demokratik devletlerde halk esasi rol oynuyor. Halk öz bäfidini, yurdunun ıkbalını özü belli etmeli. Başka adamların elini beramalı. Şol için siyasetten daşlaşmalı. Şol için köçeni ellen vermeli. Şol için tesin çıkarmasızlığı yattan çıkarmalı. Her yerde öz gelecek çağalan için, öz vicdanın için, öz imanın için, öz vatanın için, öz hakkını talep etmeli olmalı. Doğru hocam. Gelin şu Amerikan yankaydan kadrını söyleri. Amerika'da adamlar yine Biden, Trump geldiler. Trump bütün dünya konvensiyaların hakları için kanunlarını bozup başlattı. Yani Amerikan'ı üstürecekler diye. Bir topar adamın kanununu bozdu. Adamlar oturanok. Adamlar yine köçülürdü. Yine ünitlerin köçülürdü. Demonstrasyon ediyorlar. Yine ünitlerin hürmetli vatandaşlar, şu adamlar hiç vakt ön proteste çık görmedik, protest etmedik. Arasında proteste çıkan bağ olsa bir 10% qalanlar çıkıp koşulup yankı tece vakti götürüyorlar. Protest demek öz niyeliklerini bildirmek. Protest demek hüküman sen şu oturun hükümeti ayırıp yankı yok edecek diyen o zaten protest deyip sen niyeliklerini bildiriyorsun. Türkmenistan'ın 40. konstitusiyanın esasında bizim hakkımız var. Doğru. Nemese görkeyin 40. konstitusiyanı. Özümüz 40. madda diyelim. Yani mesela yürüyüt görkeyin şunu. Bir minut. Yine söyleyeyim. Туркменистан'ın 40. Конституция. Орысша да оқып берейін, түркменчеде. Каждому человеку гарантируется свобода мысли и слова. Никто не имеет права запретить человеку свободно выражать свое мнение, а ровно воспрепятствовать его распространению в соответствии с законом. Никто не может быть принужден к выражению своего мнения и убеждения или к отказу от них. Каждый человек имеет право на свободный поиск, получение и распространение информации способом, незапрещенным законом, за исключением содержащих государственную или иную охраняемую тайну. Yine 40. madde. Her bir adama fikir ve söz azadlığı käpilendirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beyan etmegini, gadagyn etmege, şunun ýanynda onu kanun laýyklykda ýaratmagyna täsir bermek hukuky ýokdur. Hiç kim özüniň pikirini we ynam gadagyny beyan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürmegine mejbur edilip bilinmez.
her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan, gaýry sirli özünden saklayan maglumatlardan başga maglumatlar kanuna gadagan edilmedik usulla erkin gözlemäge, almaga we ýaratmaga hukugy bardyr. Ine şu ýaly 40-njy madda bize şol mümkinçiligi berýär. Ine hormatly watandaşlar, şu informasiýaly Türkmenistanyň Gurbany Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow siz ünferin bolsaňyz beýaşine ýanky Hopsuzluk Geňeşini geçirýär. Hopsuzluk Geňeşini geçirmek kabinet ministrlerinden köp geçirip başlady. Näme bu gorkýaly ikisem atalogum. Halktan saýlanmadyk ikisem atalog gorkýa. Şöyle ýanky Hopsuzluk Geňeşi geçirende şeýle diýär. Gurbany diýär. Her zat edin maşgalary aýryşdyryň. Maşgalary bile bolmasyn. Ayağını bozun, eğerini bozun, eğer anır daşına gidelim olsa ayağını bozun. Qara şular ayrışsınlar. Eğer maşgalı bolsa berk bolya, ağzı bir bolya ve olu prosesde çıkıyor. Eğer de ayrışan bolsa her kim öz gaýgysyn aladysyň orun ýanky prosesde aňyrda dursun. Günni doğrudan görürler, ağzı bir bolmaz, ağzı bir bolýar. Indi maňa aýdyň, şul adam Türkmen halkyna görüşýärmi ýa Türkmen halkynyň maşgalalaryny üstürüp, maşgalalaryny ýanky berk edip, birleşip, kömek edip, olar kreditler berip, olar ýanky adam öýlense bir premiýa berip ýa bir bizwazmezny kömek berip, bir üstürýärmi ýa şul adam şeýle bir şertler dörýär, maşgalary pytrar ýaly, daşna gidip işler ýaly onun mäşin ýa erki ýa aýaly öýde galanam ýanky daşlaşan soň ýürekler soňuýa. Yani şu zatlara ünferin 40% halk şeyle ünfermen gaýtyp görkezme berýär. Şunu bundan beter pytratmaly. Ine şu adam Türkmenistany östürjekmi ýa Türkmenistany ýanky baktly etjekmi Türkmen gardanlary ýa-da şu adam Türkmenistanyň döwlet meşhuruna aladysyny edýärmi, edenokmy? Ýazyn kommentariýada öz pikirlerini diýin. Ine şu ýaly maglumatda mene şoka oýdurýar şu maglumatlar Muhammed aga. Maşgalany bozun diýär. Ýanky eğeri daşarypdy işlerin bolsa aýalyna derin bozun diýär. Şol ýanky bu aýryşsyn. Näçe Burada Azatlyk Radiosyna teret, Azatlyk Radiosyna bir ayal maşgala Türkiýede durmuşa çykýar maşgalasy we çagasy we onuň Türkmenistana pasportunu düzeltmäne gitdi. Şonu immigrasiýon we slujbaň başlygy şoňa diýär, eger ýerine gitjek bolsaň $15.000 berersiň, hemen men bilen ýatarsyň diýär. Sen näme üçin Türkiýe durmuşa çykýar, näme türkmenle oňurmaýam şonuň etýän zadyny berem etýär, gel men bilen ýat diýip, şonu bara gün beren akly. Ol Azatlyk Radiosyna gör, bir binamysly şeýle. Bulan asly metot ýurt dolandyryş metody şeýle. Halky bozmaly. Olan arasında ar-namus bolmar ýanyk etmeli, imamdan aýyrmaly, arastaçylykdan aýyrmaly, halky kösemeli, garyp taklamaly. Şeýse gorkudyp türmäge salmaly. Türmede vurup genjip hemme türkmenleri türmäge salyp çykarmaly, ta gözü gorkar ýany. Biz şola bilen dolandyryp otyrlaýy urdy. Şol üçin bularda hiç bir mugaddes zat ýok. Şol üçin imamlara gelip öz kegebeşniklerini koyup, arakorları koyup, imam edip koyup, onlara öz kitaplaryny okutturýarlar, özlerini öňdürýärler. Yazıcıları binamız edip, ayarlarını özleri alıp, aydımçılan ayarlarını özleri birinci bolup, ondan bunları zorlayanlar diýerler, eger etmeden eşine. Bunlar şantaj bilen döwlet saklap otyr. Bunlarda svetoýzat ýok, Murad aga. Şol üçin bizim janymyz ýaýar. Bir mugaddes halk, mugaddes ýurt şolary şunu ýana etdiler. Haýsy bir normal adam, gör Murad aga, haýsy bir normal adam öz maşgalasyny goýup 10 ýyl, 20 ýyllap daşary ýurtda getdi. Öz çagasyny Türkmen doğuran çagasyny Türkmenistanyna goýup gidip işlemäge gitdi. Bular şunu ýana bizim halkymyzy ýolundan çykarar. Şunun siýasatlarynyň netijesi şular. Şol üçin düýbi haram bular. Bular ne tolko, ne köýgini bilýär bular, ne dini bilýär, ne watançylyk bilýär, ne adamkärçiligi bilýär. Şo sebäpden şulardan dinmese bizim ýurdumyz hiç wagt azatlyga da, gowy ýaşaýyşa da barmaýar, dindaram bolup bilmeýär.
imanlı olup bilmeyen, vatanımız söyben bilmeyen, luboy aydımcı, luboy bir yazıcı, hepmesin nimet yaşlı, başta bir kunteğe uğrayan. Bravo. Eline okşamasalar sen yazıcı da, eline okşamasan sen falan. Bir eline okşamak bir yerde, o da iyiliğinde başka zatlara metyen. Çağalarını kuntet yerle bağışla, ayarlarını şun yanak yankı diyerini doğru ol. Hemen şeydik geliyen zatlar ol. Olan Bilen hemen şok. şey prinsip metot upravleneler şunlar. Bravo. Şol Bak, için şok, hem şok. halkımın arasında bolup bilmeyen eğer şu hükümet şula hükümette durdu. Murada O- 58. Mart'ta da bir aylanıp geleli. Bravo. Bravo. Ha. Aydalyň doglam. Hormatly ayal, gyýylar, gelinler, eneler, ejeler. Biz sizi yetip gelýän 8 mart bilen bayram bilen kutlaýar. Kutlamak bilen birinji bilen size can sağlyk. Öýüňizde saçaklaryňyz dökülip, bak durmuş gurunup, durnukly, agzy bir maşalaňyz bilen, dogun arnaşlaryňyz bilen ertir bayramyny garşy almagyňyzy arzu edýär. Nesip bolsa Türkmenistan hökman çalşynar. Häzir rejim yıkıldı diýsen amalya. Inniki edekler sizin bayramyňyz mundan beter şowunly, mundan beter baktly, mundan beter uly toýlap geçirir. Şoň üçin yetip gelýän ayal gyýylar bayramyňyz kutly bolsun. Siz bizim käbämizdirsiňiz. Biz size ynanýas. Siz maşala saklaýaňyz. Siz maşalany agly bir edýäňiz. Siz maşalany ulal diýäňiz. Siz wa biz wa. Şonuň üçin bizim türkmen ayallarymyz gaty mukaddes we gaty asylly, asuda, parahatly ayal maşallar. Şonuň üçin bayramyňyz kutly bolsun. Gelecek bayramlarda nesip bolsa Türkmenistana barymyz bile bellärs. Her bir erkek adam öz ayal dogunlaryny, ejelerini, gyýylaryny, gelinlerini kutlar. Häzir bizim ýagdaýymyz şeýle bir daşdy uretde, ýa-ni daşy uretde görüşü bilen zok, kutla bilen zok, bir yerlikli bir size bayramçylygy edi bilen zok. Şoň üçin nesip bolsa şu zatlarynda geçer, dürer. Muhammed abi söz sizden. Ha. Şu 8. Mart günü bütün dünyada şol ayallan çekýän kıyınçylygyna, şolar hakkyndaky, şolun hakkynda bolýan adalatsızlyga döwletler hem bütün dünya jemgyýetçiligi ün çekerýärak 8. Mart gününi belläpdirler. Şol üçin men şu günni men Türkmenistan'daky ayallan, gyýylan ünsüni bir daha çekjek bolýar. Her bir devlette, her bir kıyınçılıkta birinciden şu ayallara ağran düşüyor. Sebebi onu beyliklerde erkeklere göre köp tatlı hem fiziki hem moral neme beter çuvstvitilme. Eyyem şolara ağran düşüyor. O zaman her bir diktatör öz vlastını absolut eline alacak olsa en amatlı da bir topar köne depleri, desturlara dayanıp da ayarları üye salacak. Yani şeydi birlikte yani bir yurdun yarpını siyasetten daşlaştırıyor. Yani olan kaptanına bir tane erkek oturt ya diktatör şol. Öyün içinde işlemende oturmalı, erkeğin okula katmalı, erkeğin manglayına verip oturuyor. Şu in antat usulü diktatörler şol için hemişe hayırlanýarlar. Hiç vakt bir diktatör devlet ayallara azatlık vermeýär, dem hukukluk vermeýär. Bir birden. İkinciden hiç bir ayal azat bolup bilmeýär. Eger özü başgaly dolandyrşynda ykdysady goşandyr goşup bilmese. Yani soňky häzirki döwür biz öňkü döwür ýanakda da hökmen bir maşgalany normalny dolandyrjak bolsam her ayal ikide biliripdi işlemeli. Sebebi häzirki döwürde bizim maşgalany aýlandyrmak üçin maşgala gerek zatla eýem harjy köp. Indi telewizor, kompýuter, telefon, elektr energiýa, tok, gaz, tölemen zatly köp. Muny bir adam işlep, onu saklap bilmeýär. Eger bir adama bir göz tikip otursa, ondan o maşgala eýem aşakdy galýar.
Şu sebepten hükmenem häzirki döwürde ayalla da işlemeli oluyor. Şol için ayalla işlerine de den hukuklu, den derecede erkekle kalacak bolsa ona devlet siyaseti gerek. İkisine de den şert öğretmeli, den alık tölemeli. Şol için bir devletin siyaseti şoňa oluyor. Şol için eger ayal azat bolmaya, eger özüni azat etmese. Yani özü bir durmuşun, bir opşestva hem iktisadi taýdan, hem siyasatyna, hem ijtimai zatlaryna gatnaşmasa. Şonu gatnaşdyrjak bolsam, ayal özüni pallatsen erkek ýanyň alyp bilmeli. Üçüncü mesele şuda erkekliň köne garaýşy ayallara. Şonun biz hükmen, eger ayalla bilen erkekler den bolmagyny isledek, onu hükmen erkekle de öz garaýşyny öňkü köne pikirden çykmaly. Inni biz täze dünýäde ýaşaýak. Täze dünýä, täze şertleri var, täze talaplary var. Şol için erkeklerin garaýşy ayallara dolu ütgemeli. Dördüncü de bir topar dindarlı dini öňkü köne pikirleri bilen tefsir edip ayallara perence giydirmek, olary öýde oturtmaga itikleýärler. Şonluk bilen ýarpy adamy iktisadiyet dolandırışına katnaştırmanı yuvurdun ösmegine päsgel öğretýär. Şu sebepten dini düýp manasyny hiç wagt, hiç bir dinne ayarları kemsitmeli diýilen zat ýok. Ýöne her döwre laýyklykda dindarlar özleri şu döwre laýyklykda tefsirlerini beyan edip ayarları şol opşestva gerek ýana adamlar edip ýaratdyrlar. Şol için öňkü tefsirler dininem aýyrmaly, sabrymenne tefsir bilen deňçiligi doli dini tarapdan düzeltmeli, halk ayarlar opşestvada erkekler bilen deň hukuk kazanary ýanyk şert öğretmeli. Şu zatlar hemmesini dünýä jemgyýetçiligi üns bilen teretýärler. Her ýurdun ösüşine görä ayallary şol azatlyga ýetirjek bolýar. Hatta şu neçelin Amerikan içinde de ayalla bilen erkek, eger bir erkek bir ayal bir işte işlede ayallara statistikadan az töleýärli ta erkekleri. Ya ayallary az iş alýarly bir işe ta erkekleri şol işe köp alýarlar. Şol için biz atla dünýäň ýüzüne ba göne bize esasy şunkun büyük bolup duranda Türkmenistan ayarlarına bizim yurdumuz talap oturarlar. Bizim ayarlarımızı daşar yurtta kulçuluğa mecbur ettiler. Şo bilen bilelikten maşgalaları dargattılar. Çağaları ece kakasız koydular. Bu haramzadalar ayarları ağlamak niyeti bilen $2 her ayarla padarkı veriyek deyip halka ağlayacak oluyor. Şol için vatandaşlar şu pulu olu öz cüzünden verene bula sizin şu çağağınızın ağzından alıp sizi ağlamak niyeti bilen size veriyorlar. Şol için bu haramzadalardan değil. Boldu Murad abi. Doğru diýen Muhammed agam ine Türkmenistan'a eger şol ýaly kömek etjek bolsaň ayal gyýlara birinji bilen maşgalaryny getirmeli. Şol ýa kömek etmeli, şol daş ýurtlarda entep, kösünüp, ýa stroykalarda gillenip, stroykalarda gullar ýatyp, polisden gillenip gelip şu ýaly kynçylyk görýärler. Ine mesal üçin düýün men ortaýetdekilerden guruluşdum, görgüler 18 ýaşdan 45 ýaşaça student diýip Russiýaga gidýär. 40-45 ýaş içinde öňkü polisler ama, emhmetçiler ama, wayenler ama, mayorlar, kapitanlar köpsi gidýärler. Broşura barıp, ýa-ni işlärler. Bir $3000 berip, şolara ýa-ni institutda ýerleştirir diýip, ýa-ni dokumentler doğrudan ýerleşdirýärler, dahat edýärler we bir apşagada propiska etdirýärler. Bu bolsa başga ýerlerde, başga şäherlerde işlärler. Onuň uçskowy gelýär, ýa-ni ýurtda karar edýär, gaty çat ýagdaýda uçastlygy registrasiýa edildi. O zatlar bilen oklar, deden ok. Onuň uçskowy gelmeýär bolan ştraf nime diýär, 150 min rubl ştraf edýär. Ol adamlaram ýa-ni nämetçiler bilen ok. Inni
Penza'da okuyan olsa Saratov geçeriyor, Saratov okuyan olsa Ivanov geçeriyor. Şeydi Rossiyada bir institutda perevod edip aylanıp diyorlar. Niye de pul verip saklanıp bolyan bolsa şey dip institut okuyorlar. Ne institut park koyuyorlar görgülü. Ne öz morimler görüyorlar. Birinci görüyorlar, son pul bilen ýa-ki nimeler yapýarlar, bolmasa kowulýarlar. Kowulsalar deport. Ne häzirki barýan oglanlar içinde Rossiyada Useyne bolan soň FSB, migrasiýa adamlar gözläp ýören soň tutulýarlar da ýyllalar diýär. Umuman Türkmenistandan kardalyp Rossiýaga gidýärler, Rossiýada işlejek bolup ýene tutulýardy, ýene karda düşüp ştraflaryny töläp ýene ýyllalar diýär. Häzir biz Türkmenistanda ötmeli, Türkmenistan'da biri ne FSB, ne polis, ne Türkiye polisi, ne Türkiye spesial yankı migrasiya gulluğu bizi tutmaz, koma, deport koymaz. Şunun için biz Türkmenistan'ı vermeli, Türkmenistan'ı vermeli. Men hemmelere yüzlönýän migrasiya daşörtli işleyenlere. Ha bu 10 yıl yeni işlerden, 15 yıl, 20 yıl maşgalan ayrılış gider, hemme dat pozulur, çağan uluk gider, toyuna varmardan ol videoda toy geçirýärler. Bir nime migrantlara daşyny işleýär Muhammed ağa. Ve yani ulu restoranda Türkmenistan'da toy videoda yani ulu ekranı şu yerde en atası migrant ağırdan salami veriyor. En atası toyda bolmaly adam yani şu yerden salami uğraýar. Häzir şu efirin dowamında men tapsam şu videony görkezem. Bu bir maskaraçylyk, bu bir kelle sığjak zat yani. Şoň üçin vatandaşlar içinde ödeliň. İçinde fehel kalsak düzeltli yani. Kovuşadı rejim. Bütün dünyada diktatörlük kovuşadı. Putin kovuşadı kurbanlılar kıvay. Yine şuraya yağdaylar yeni bir informasiya geldi Türkmenistan'dan Muhammed ağa migrasiya gulluğu üyüşüp yığınak geçirerler yol başılar. Inni maşgalara gidecek bolsa yani maşgalasını taklan öğünü iýereli. Hökmen bir ýer çıkmalı, ol pul kazanmalı. O zaman gelenine deport edip yani şonun tiçka koymalı yani nime almalı, biri almalı ve maşgalasını koymasak biz pul kazanmaz. Öýdüp maşgalasını saklan ve pul kazanıp durmalı. Eğer ikisi bile gitse pulum gidiyor öğlere mi diye de. Bir yer içinde kalsa yani ayağın maşgala çağırmalı. Gelmeli oluyor. Pul hükman gelemeli, pul dökmeli. Bolmasa pulsuz kalır. Täze dwijeniýa diýip yani migrasiýa gullugy ormansalarının departamentin başlygyny ýygnap şeýle görkezme berýär. Bunu utanman yığınakta migrasiýa gullugy adamlara kömek etmeli bolsa näil talap bolýar, näme edip bolýar, näil täze skemalar var. Ine şu täze skemany size berýän gazanyň diýip ýa-ni aýdýar. Häzir ptiçka düşdüm. Ptiçkany düzeltjek bolsaň hemen size okap berýän Türkmenistanyň aldy maglumatlary. Häzir kiçik ptiçka bolsa $5.000 çel bermeli. Orta ptiçka bolsa $10-15.000 bermeli. Ulu ptiçka belgili bolsa $25-30.000 migrasiýa berip, ondan maşgalany çykaryp berip diýär. Yani gulçulukdan maşgalany çykarjak bolsaň, pul berip çykarmaly. Biz gulçulukda men şunu her gaýdan çykyşlarymda biz gulçulukda bizim variantymız ýok. Şu gulçulukdan çykmaly. 20-nji asyrda iki halk var gulçulukda. Koreýan halky, Demir Koreýan we Türkmen halky. Başka halk ýok. İsteýän halk çykyp gidýär, gelýär, öz ýurduny. Diňe Türkmenistan, ine Rossiýada uruş gidip dur. İsteýän adam çykyp bilýär, gidip bilýär. Uruş gidip dur, mobilizasiýa gidip dur. Bizde uruşam ýok, mobilizasiýa da ýok. Paraha da atmanymyz, asuda atmanymyz, arkada zamanım, alyp serdarym. Gara näme diýseň ma? Ol altyn asyrda ýaşap, baý bolup, daşörtde migrant bolup kaldy. Bular bizi oýnaýam ya bizi idiot görýärmi? Indi besedeliň adamlar, ine ýagdaýlar şeýle. Yine bir ine informasiya Murada bir habar aýdaýyn, berdi Muhammed'e Ervet habar. Şu atlam ýaňy habar berdiler. Amerika Irak döwletine neme beripdir, forja beripdir. Yine 10 günden şu forjan wagty gutarýar. O forjada şundan ibaret. Irak'ın İran'dan neft, gaz, elektrik alma hakkı yok. Köp zat öňşondan alýar, indi alyp bilmeýär şonu. Şol üçin Irak başga ýerlerden geldi. Türkmenistanam 1-2 ýyl bäri İranyň üstü bilen Irak'a gaz satýar.
Şondan biraz pul alıyor İran. Göne İran'ın hükümeti şonu gövertçekke oluyor. Gövertçekke de elini gövertmeye şunu emeti. Irak'ın devletini kıtlamak için den menden almadan ondan ham alma diye. Şulam häzir bir ulu habarlan biri yakınlıkta Türkmenistan Irak'tan alyan dolarım kesilmegi mümkün. Şulam bir neme habarlan biri bir erbet habarlan biri verdim konulara. Awo. Men ine bizim aktivistlarımız bilen buluşdum da. Olar Günayda Murada biz Türkiýanyň daşyna, Türkiýede işler Türkmenistanyň daşyna. Biz mecbur işlemene. Şurada ölüp kalsak Kilius Madasyna jaýlanar. Onuň ýyzymyzdan çağırır geler. Olam işler. Olam şurada jaýlanar. Bizim hatta jaýlanmana toprağımız hem yok. Şol ýa mecbur ýagdaýda gutçulukda diýerler. Öýe gaýdaýyn diýsek, öýe gaýtsak şo ýerde biz aç ölürüz diýär. Hiç iş yok, rahat yok, biz köseniriz diýär. Bergeler var, berget gaýtdyk diýär. Helam şonu berbilem dok diýär. Diýip aýýarlar. Ine ýagdaýlar şurýaly. Şoň üçin men şol iş migrantlara, içindäki türkmenlere, ýa-ni içinde ýaşaýan türkmen garaşdyrlaryny ýüzlenýän wagt geldi. Mundan beter çekmäli. Şurýaly äpişke mümkinçilikler bizde bolmaly. Häzir hemmeler meçitlere barıp başlady. Ýalňa Adatlyk radioda aýtdy. Ummasyz köp adam. İçinde polislerim doli, emhendemem doli ýöne hiç meşrat diýen ok, gelýän, namazyny okuyan, oturýan problemi ýok. Olurum düşünýär. Olurum golýar. Olurum şu meçitler barıp, bahana bilen barıp halky bolýarlar. Gelin bileleşeli. Emheme bolsun, polis bolsun, ministr bolsun, beýleki bolsun, goşulurlar, aýraly hok şunu. Şul bize hiç öňgeren ok, hiç kime ýol ýok. Dene ýanyna bir korrupsiýalar, olar wagtynça bakdy. Tutup basylsa bol oron kamutowy. İşten gutdygy, gitdigi kwartira namalýarlar, hemme de namalýarlar. Bir saç başlaýar diýär, ondan namalýarlar. Şoň üçin şu rejim bilen bizim geleceğimiz ýok. Tupik. Bu çüýlükler hemme de çüýletdi. Döwlet hem çüýletdi. Bizim durmuşdan çüýletdi. Men bir zada düşünýärm Muhammed aga. Bir döwlet meçhörüne, döwletde işleyen adam, döwlet ýa-ni wezipes bar adam. Hiber döwletiň badygyny bilýän şol döwlete hyzmat edýän men özüme hyzmat edemok, men şu ýere gelip wezipen satyn alyp jüýme hyzmat etmeli. O men döwletiň behwitlerini pikirletmeli. O pikir edýär, ay men jüýümde bolýar, aňada gurbanyň we serdar we olar pikir edýär. Olar şeýle. Ýa gurbanyň serdarym şeýle. Olar öz jüýlerini pikir edýär, halky gysmak bilen ve diýem döwleti alady edýän ýok. Hökümetdäki işgärler, korrupsiýalar döwleti alady eden ok. Bizim ýa-ni işgärlerimiz, hökümetdäki işleyen korrupsiýalar döwlet üçin bir hereket eden ok. Döwletiň aýdyna ýa şoň arkasyna gidilenýär öz korrupsiýan skemalaryny diýär. Men diýjek bolýanlarym, bizde nede döwlet dolanyp bilen prezident bar, nede döwleti öňe gitjek milli lider bar, nede döwletiň problemalaryny çözüljek vice-premier bar, nede döwletiň bir uğruny, ýa-ni bir ulgamyny altyp biljek ministr bar, ne onuň ornmasary bar, döwlet meçhörüne, döwleti gaýgy edýän, öz janyny orta goýup döwletiň ýa-ni behwidini gorap biljek. Ýok. Bular yığınak geçirip, yığınakda migrasiýa yığınagynda ministrler täze skema berýän. Şu skemany ulan o gidirmäň maşgalaryny. Bular ise ol içindekilerden zat alar zat ýok. Biz az ölür, gidirmäň şular diýip, ýa-ni görgüli iş migrantlara, gulçulukdaky adamlar yapyşyp şolardan çörüjek bolýar. Şolaryň gulçulukda. Olaryň düşünýär. Pagony we wezipeti we zady we ýöne olaryň wezipe gulçulugynda. Muňa näme diýjek? Murada ve şu var bir facia da benim yurdumda, halkımda bizi şu imandan, vicdandan aýryan diýen datlym şu zatlardyky. Şulam nereden başladı bir Sovet Soýuzy darganda, Sovet Soýuzyna hökümet ýolbaşçylar näme diýsen hem kim bolmany döwlet behwidini gödegine tutýardylar. Döwlet behwidini tutýardylar, her näetdirip halky razy saklajak bolýardylar. Sebäbi bir topar mehanizmler bardy, olar kontrol etýär.
Yöne Niyazov şonu düğünün sonuna yetti. Niyazov başında her ne bolsa da bir halka kulak atıp her ne etip bir halktan korkma adı vardı. Son yuvaş yuvaştan öz konkurentlerini ayırıp haçanam halkı doğru men eğlenim diyenden son bu haramzada şun yanına vardı. Bir absolut Sovet dövründe işlemediği adam bunda hiç duygu yok. Hükümet işler halk radi taklamalıyanlar. Cevapkarçılık yok düğünün. Hiç Devlet cevapkarçılık bol cevapkarçılık. işleyen adam de. Bugün de Zupnayı vıraştan son odan medinstu direktör oldum odan minister uzarahanen o takmaranı da var. İşi dargatmak bol. O halk bilen işi yok. Studentler bilen işi yok. Onun zani med personali bir günün içinde işte kovan adam. Yani hiç cevapkarçılık diyorlar, duygu yok. Hem med instituttaki işleyen med personellara siz hükmen jurnalları almalı, aylıklarını ketip alan adam. Prezidentin elini okşap dine şun yanına şu neyme deyse şuna hizmet edip gören adam. O zaman bir halkın neyemeliğini bilene, halktan korkana. O zaman hükümete gelenin son, tonku gelirli ondan şu terbiyeni alalım. Halk hiç kim halkı korkulmalı, halkı vurmalı, halkın elinden almalı, halkı ne çakıtsan şonça sana hizmet et geldi, çağalarına devirmeli, iznasiyle etmeli, vurmalı, gençmeli. Şu 2000. yıldan son Türkmenistan'da dep bulup gelen de atla şunu. Hükümet işine gelen adamlar şu terbiyeni alanda. Şunun için neticeden oraya önküden en beter bulup geliyor. Şu neyce gitti? Ondan bula azvere et. Yani vahşilanıyorlar. Şunun için da yani vahşilanmak demek yani vicdandan, dinden, namustan çıkmakları. Şunun için şu an hükümetin içindeki işleyenler şeyli bir hapa oldular. Şeyli bir binamus oldular. Şuları hiç şeyli svetoy mukaddes zat yok durmuşlarına. Ecelerini öldürgen, ecelerinden alacakçılar. Çağalarını öldürgen, çağalarını şuna da razı. Hükümette iş taklamak için çağalarını öldürmeye de razı. Doğutlarının ayarlarının iznasili etmeyen tayin. Şun yanak bir binamız hükümetin içindeki gelen adamda şuna öldürgen. Şol için biz hükümet içindeki işler aytıyor. Siz azat olacak olsanız, siz dininize, vicdanınıza öğrük gelecek olsanız bir tarafa geçin. Biz söz veriyek Türkmenistan büyük götür ütketiye. Adamları imanlı, vicdanlı vatan töyöre vuruyor. Hükümetin içindeki işleyerli dastoyunu aylık alıp dastoyunu işler kellesin kallırık gelir yani yurdun ösmevini koşantılarını koşar yani. Şuna biz söz veriyek, şunu biz güven yerden havadan aydında. Şunun için bir derek hem bir vicdan bulmak, hem bir namusun bulmak, gelecekte de türme vatarlık, vurarlı halk arnarlar deyip ondan korkmak. Şu haramdadeden dineylik, görün şu vurdum et ne ilimiz gösteriyor. Doğru diyen Muhammed ağa. Yine bizim vatandaşımız 8 Mart bayramı bilen kutluya. Jiguli. Salam eneler gelin kıyırlar. 8 Mart bayramımız kutlu olsun. Maşkala ardı birlik. Şu Ramazan ayına çın yüreğinden kutluyan deyip aydiyer. Köp sağ olun Jiguli. Yine men koşulayan Muhammed ağa'nın diyen sözlerine inanın Avrupa'da yalı azat, Avrupa'da yalı bağ yaşatın verleyemin. Amerika'da kıyalı hemme mümkünçülükü yaşatın verleyemin. Gollan demokratik Biz kapasite. şunu etiyek, biz şunu et, söz veriyek şunu edecek. Avrupa'dan investisiya getirir, teknologiyalar getirir. Avrupa'dan bir topor zatlar sistemalar getirir. Siz istenlik vakt Amerika, Avrupa gidiyorlarsanız yolla, ni pasollar, konsullar saklamaz. Çıkarsanız, gelirseniz siz Türkiye'nin arzularını, yani Avrupa yer bir özüne sürecek olup arzularını bir gerek alıyamız. Gollan demokratik vatan Türkmenistan halk hareketini, demokratik opozisiyasını biz canımızı orta uyarsan şunu edersiniz için. Muhammed ağa yeni bir teyadelik var. Yine Türkmenistan'ın gelen teyadelik. Yine Türkmenistan'a meçhitlere barayan adamlar şeyle diye
Üşüyät ya. Hani bize bir çağırşaydın nira gitmeli olsa gidelim de tamamlayalım diye. Şurada barya günle yankı adamlar köpölük gidip oturunu görüyor da şu netice geliyorlar. Sağda adamlar. Niyem etmeli? Yine biz varıp başladık bir belli zat deyip aydiyorlar. Gönde Bu niyem Murada mını var ha büyürü ulan ediliyen zat da siz barın momentin özü dörer. Gönde momentin özü. Haçan alma bir şeyini özü kaç ya da şu an şu tak barmalı ehlik. Halk şu tak barıp ne şu köp barsa bir düşünýärli näme üçin gelýärli. Yurdun içindäki problemany hemmek senden beter. Şol üçin biraz diskussiýa gir. Näçe diskussiýa girseňiz hakykata gowy ýetersiňiz. Yurdun içindäki problema gowy düşünersiňiz. Özüňiz ýoluny taparsaňyz, haçan näili başlamalygyny. Bizem şu zatlary görüp otýar, analiz edip otýar. Bizem gerekli wagty eger şu zat etmeliyip şoňa ýetdiňiz, biz şu zatlary etýäk. Watandaşlar. Hatta oraydan biz uyuşmalı birinci. Uyuşup ağzı birleşmeli. Meçhitlerde ağzı verip başlamasa köçölde biz sakladı nokta. Köçöde ağzı verip başlatan yani uyuşup başlatan deri kovuyalı. İzman polis emhamalaya. Meçhitlerde Allah'ın önüne, Allah'ın yoluna bizi öňümizden çıkan bolmaz. Eger meçhide koyuyor mesela daşına, halçaňy ýazyp bir-biriniň ýanyňda goýlaşyp, gurlaşyp bir-biriniň bilen ağzı verip bolmaly. Muhammed ağa, inni şu Ben bir misal urayın şuna. Gönde. Aynen. Bir İran'la Türkmenli özbaşçılık boljak bolup göreşdiler. Birinci gedek uruş boldy, ikinci gedek uruş boldy, ikinci gedek uruşda ondan biz yaraglar tapşyrmaly bolduk. Indi ýeňilip şäherden çykdyk, hükümet şäherinden. Ondan hükümet abiýawet etdi, indi öwrük gelip bilersiňiz şähere diýip. Ýöne bütün halk indi dogry wayenny olu güýçli, tanklar, zatly hemmes duş, şäher wayenny palajeniýa. Bende şonda hemmek şäherden daşardy, öýün taşlap gitdiler. Men ýaş oglan, ben geldim şähere. Mektep başlanýar da. Mektebe oglanla gelmeli. Bizim goýumyzdan mektepden bir 600-700 metr. Köçelerin hemmesine aylanyp böldi patronlar. Men näme etdim gözde kulağa. Halk tayin bolsa eger näme bolýanyny aýtjak bolýan. Men bir tane öýün içinde abiýewlene ýazdım. Türkmen baýewikleri hemme studentleri mektebe barmellädi, mektebin içinde miting etmeli. Erti irden şu jaýlyň üstünden hayattan hayata böküp bir köçe geçmeli galdy da. Köçeden hem geçtim. Mektebin 3-4 yerine şonu yermedim. Saat 7'de de mektep başlanıyor. Saat 7:30'da vardım. Her kim şunu okap girmenli. Muallimle de girena. Okulçula da girena. Hemmes durla. Ya ben näme bula gelip Türkmenler korkacak bolýar falan. Ananmardan murada. Hemme mektepde şimdi eşittirli var. Hemmes yığınanlı. İyidi giderli. Hükümet şäherine 15 bin 20 bin adam. Kalkan kaçıp gitti. Baýewikler hiç gaýsy yok. Yaş täze adamlar. Tebe milli duygu diyen halk düşünse şeyle oluyor. Hemme kişi koşuluşdy. Hükümet şol için bir adamım tutup atıbilmedi. Şu baýewiklere hiç gaýsy istat diýilmedi. Şäherin içinde ilerleme galdy. 5-6 aydan soň hükümet şäheriniň sovetini saýladylar. Biz Türkmenler, iminne Türkmenler şu zatlary isleyen, Türkmen için göreşýän adamları şäher sovetine saýladyk. Gene de hükümet biz öz elimize aldyk, aýtjak bolýar. Şol için bara halk eger närde açylyk güýçli bolsa, şunýanyk ýerde bir ýerme mümkinçilik bolsa ýygnanışmana halk ondan ýol tapýan ämetmäni. Ondan bir adamyň sesi taýin hemme kişini köçe çıkarmaga. Nire barmalygyny aýtmaga. Onan biz taýinlar. Şol için Berdi Muhammed arkay niýaty berdi nädir. Ömür eder sonra. Sonra yeter. Doğru diyorum. Bir halk uyuştu. Türkmenistan'la yönü protest olmaz. Bir gerekli anlar. Yankı Çavuşeskin'i görküldü ya. Bayram bir çeyre, birden şu çeyre, başka çeyre geçkiliyor. Şunu tamamlıyor. Yine vatandaşlar gelin Ferdel'in şu halkın şu yadayına
atalı oğul näme diýär? Atasy näme diýär, oğul näme diýär? Gelin serdirin. Ine ünsörün bizim ýanky korrespondentimiz Watan Habar programmalary ne şeýle diýär. Onu harwuk koruyucu idarelerin şuyulun ikayına yerine yetiren işlerin cemleneli. Şöyle de karıştı devletimizde hopsuluğu ve asuduluğu öpçün etmek, harwuk koruyucu idarelerin maddi enzamların bünyadını berkitmek, kimin işini hasım kemleştirmek bilen bağlanışıklı meselelere qararlı. Azadil. Salamen hormatly adamlar. Garaşsat hemişelik bir taraf Türkmenistan devletimizdeki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlayaz. Şoň Türkmenistan'ın prezidenti yurdumuzun yaralışlarının belen terkarda başladı. Goşun generali Serdar Berdimuhamedov Döwlet Howpsuzlyk Kenişiniň meclisine geçirdi. Onu harwuk koruyucu idarelerin şuýulun ikaýyny Döwlet Howpsuzlyk Kenişine geçirdi. Ine şo diýenim bu ýöne Howpsuzlyk Kenişine geçirdi. Ine Atagarryýew. Ortaya da Bu Günübli pardon. Gorkya. Bu gorkmasa ýaşa bilen ok sebäbi ýagdaý gaty kyn. bağlanışıklı meselelere qararlı. Evet. Kim mesela prokurorama, MHM'de pograniçniklerama, wayenlerama hemmeti var şurada. Türkmenistan'ın Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Şuň biz Türkmenistan'ın Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň meclisini geçirýär. Meclisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna şöýlen 2 aýyny alınıp barılan işleriň netijelerini sereder. Hormatly prezidentimiz Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň meclisini Boldy. görkezdi. Şondan soň ýanky şu birinji sözleri ýat tutwaýdy, ondan diktir etýär. Hem kabinet ministrleri hukuk Geňeşini ol adam gurlanyk o ýerde ejem, bajyň we beýlik zatlar gidýär. Şunu edin, muny edin, halky gysyň, halk garşy edin, maşgalaryny bozuň, näme bolup bilýän bolsaň bozuň, az wirege getirmeň, millet paradyçylygy östüriň. Inanyň internetde ýürüýte ol öz ýarlaklaryny çykarýaly. İnternetde bu welaýaty ýanky gyrşdyrýaly, ýanky bu welaýat ol welaýata söwdürýaly, ýanky şu zatlar kontrol edýär. Şeýle bir halka garşy işleýärler, ministrlikler bilen işleýärler. Ýanky ýygylar işleýärler. Ine şoň üçin biz ýöne çakşap barýar, ahlak taýdyny açdyk, wyjdanymyz açdy, nefsimiz açdy. Bizim ýanky maşgalarymyz döküldi, çağlarymyz gitdi. Enatalarymyz daş örtdi. İçindäki inni ayal maşgalan awry gaçdy. O görgüli çağlarına kızık bolup bazar bolup niýe produkty köprak bolsa, gymmatrak bolsa, şoýra baraýa ine 5 çağanma men nämet diýsen edeýin, gaýrat et çağlarıma nahar berdi. Ine şo güni getirdi. Mundan beter näme gerek türkmene? Mundan beter zulüm näýli? Daşyndan bir zulüm gelen bolsa, görüş ýeňi bilerdik. Bu içinden dören öz çüýrük tohumdan gelen zulüm, öz çüýrük tohumynyň zulümi. Indi türkmen halkyna bolan zulüm näýe ýeňmeli? Yazın komentariyada hormatly watandaşlar näýe ýeňmeli? Bular aldygyna kıýrsany uzaklap, kakymyň kıýrsatyny hiç kim berjekkä saklajak diýip, ýanky hukuk geňeşleri geçirýär. Kabinet ministri geçirmän. Türkmenistanyň katastrofa. Türkmenistan'ın aylıkları banklar kredide berýär edarlara. Indi 2-nji aýam kredide berse, 3-nji aýam kredide berse, ondan hökümet surata täze ýanky manat girdilýär. Manat girilse dolar uçup gidýär. Gara katastrofa. Ulgumlarda 10 metr katastrofa. Finansirowany ýok, pul ýok. Hemme pullary ol atasy oğlundan soraman büdjetden göni arkadaş şäherine gidip otyr. Şu zatlara giýje uni ýygnaklar geçirip, giýje uni üstüne işläp, oğullar etraflar aýlanyp, ýa mesele çözmeli adam hukukçuluk geňeşini aram geçirip halk gurkulýar. Ene mesele watandaşlar soraw berýän. Näme Türkmenistan düzelsin? Näme sebäpli bizim geleceğimiz gülýaly bolsun? Näme sebäpli ine bolýa häzir közenýät bir 3 ýylyň, 5 ýylyň gowy bolsun? Soňky 10 ýyla seyret görün. Aşak çöküp barýar, dinamik aşak gidýär. Kim maýa? Şol hökümetde işleyen hökümet işgärleri diýip banditler gelip, gurban bandit bilen dabiwat edýär halky. Boldy.
Ülkenin migrasiýanyň başlygy ormasalyny ýygnap geçirýärde täze dwijeni açdym size şu dwijeniýany edin. Ýa-ni maşala gitjek bolsa maşaladan taklaň öňüni berin. Ol pul kazansyň. Bärik gelende talat maşalatdan öňünden. Bolmasa şoň gidip başlasa işeň bir adamla gitse içindekilerden hiç adam alıp bolmaýar, pulsuz galar diýip täze dwijeni berýär. Ine. Men bir minister sana diýem. Ya migrasiýada näme korrupsiýa ýokmy? Ba. Ya ine hukuk kengeşini geçirýär. Şo ýerde prokuratura ýa-ni näme etdiň diýip soraýar. Ol MHM näme etdiň, polis näme etdiň? Hani aýdyp gelip oturýar, näçe adam tutduňuz? Näçe adam atsaňyz? Näçe tam korrupsiýa tutduňuz? Türkmenistan 100% korrupsiýa, onu bütün dünýä aýdyp dur, ýa-ni swotka çykdy häzir. Şonu alla, şo boýunça hemmetini basmaly. MHM başlygyndan, prokurorun başlygyndan, ýa-ni polisin başlygyndan basmaly. Şolaryň diýär hemmet. Ine migrasiýa gullugy, migrasiýa başlygy aýdyp oturýar, täze düjeni. Bular hökümetde işleýän, men döwletiň bähwidini goramaly, men döwlet üçin işlemeli, men döwlet bolsa halk üçin işlemeli, döwlet halk üçin döredilen zat, men wezipem halk üçin döredilen zat, halk birden biläýse, men korrupsiýa diýen, men ýa basarlar zat, olurdan gorkan olur, ýygnak geçirýärler o. Indi bir zat galdy. İnternetde ýa-ni kişiler konferensiýa geçirmek galdy, Zoom edip, hemme etraplary galdyryp, şurada ukazany berip Zoom'da täze dwijeniýesinde. Ine men täze skema açdym. Migrasiýanyň başlygy täze korrupsiýon skema açyp şonu ýa-ni öz başa girdirýär Türkmenistan reforma hökmünde. Bir nire var ya? Bu näme döwlet? Bu kim şular? Näme şuny berdik? Kim şular saýlady? Ataly ol saýlady. Ýörite. Buňa maýdan zatlar şu ýygnakda daýdy. Näme etseňiz şonu edin. Näme taladyňyz talan. Halka jerime talan köprek. Şu aşgabada gelmedin. Ýa-ni vilayetlarda galsyn. Talan halky, kirletini aldyrmasyn. Näme etseňiz şonu edin. Sizin kanun sorajak ýok. Men kanun soramam. Men konstitusiýa garanti. Men sorajak gel. Başa sorap biljek adam ýok. Basın diýip. Ine şu ýaly ýokurdan bizim geljegimizde, bizim geljek bakly durmuşymyza basışlar edip, ýol beklep, böwet bolup duran adam bolsa, biz nähil öseli? Aýdyň, nähil variant ba? Şular bilen göreşmän başgaça ösküler ýaly. Ya biz Türkmenistan şeýle ýerden goparyp, başga bir okeanyna goýup, şöyle şularsyz ýaşarymy? Nähil etmeli? Men bilemem. Aýdyň. Ine bize bir ýeketek bir uğur tapdyk. Konstitusiýa esasyna öňe çykyp, göreşip, şunu tutsak edip ve Türkmenistan täzeden urmak. Şunu çelli Türkmenistan gurulmady. Şunu çelli Niýazym Türkmenistan guruldy. Şunu çelli Burwalyň Türkmenistan guruldy. Şunu çelli Ferda Berdimuhammedowyň Türkmenistan guruldy. Türkmen halkynyň Türkmenistan intek ýok ha. Näme var? Haýsy atributy var? Haklaryň barmy? Ýok. Jogapkärçiligiň barmy? Olam ýok. Näme etse şonu diýär biziň hökümet. Mülküň barmy? Hawa. Formalna var, olam ýok. Neutralnys barmy? Ýa-ni bitaraflyk barmy? Ba ýöne Putina bagly. Sen wagt gelip ak diýersiň. Bir tarafyny. Garaşlygyň barmy? Ba ýöne formalna. Hakykatdan biz Putiniň ýa-ni ikran atalygy Putiniň itleri. Bizim onun ýa-ni gullary. Näme var? Döwlet atribut ýok ha. Hiç zat ýok. Döwletde işleýän hökümet bir atributyny esasy öyle bular. Näme halky talamak minister skema berýär aşaklara. Han döwlet möçberine işgär barmy? Minister, vice-premier, prezident, milli lider ýa ýene bir zat barmy? Ýok. Döwlet ýok. Men öňden aýdýan. Döwlet ýok. Türkmen halkam tizden ýok bolýar, ýoş bolup gidip otyr. Biz titradyk. Gelin düzedelim şular. Bir gerekde bir günne düzelip bilýär. Bir günne. Meçitler barın. O zaman iyidirler işler. İyidir. Muhammed ağa. Yine bunu näme diýjek? Bu adam ýa-ni hukuk kengeşiniň ýygnaklaryny geçirýär. Iqtisad problemany çözmän adamlaryň ýuridik administrativ problemany çözmän, pasportlaryny çalyşman bir topar problemany çözmän, näme şunu mundan meter gyzyp, şu galma diýalet bolur diýip ýa-ni alady diýär. Maşalary dökmeli, maşalary ýykmaly, maşalary az birlikden çykarmaly. Ne şu zatlar pikir edýär. Bu näme diýjek?
Sövüm yok Murat ağa. Şu derece yetirdi. Ahlaktan çıkan adamla da moraldan, dinden, vicdandan çıkan adamlar. Şol için neçe çalıp deyintek şonça. Gurruntu dem gitmeli şuna. Şol için şu devlete ıkbalını bağlayan adamla akmak. Ine ünferin idea ine Hopuluk Kengeşine geçirdi Serdar Berdim. Birinci bilen yani Kosovya'nın başları, sekretari, Hopuluk Kengeşinin sekretari Gündoğdu çıkışıydı. Gündoğdu bulun qarnaşı. Vayenler tervar etdiler. Birinci bilen qarnaşını oya, yani kreslanı qorumak için. Ine ol plan da oya proval katastrofa. Ine ikinci kim çıkışıydı ya? Так, доктрина генеральный прокурор Мухаммедов доложил об итогах деятельности за 2 месяца с целью осуществления надлежащего прокурорского надзора за соблюдением положений нормативных правовых актов и активного принятия решений. Также отмечал, что особых значений придается повышение профессиональных сотрудников и укрепление материально-технической базы. Qarad bunu näme diye? Atçot berýär 2 ayda ine generaal prokuror hemen at bulýaly, ne şeýle işedik, şu ýaly netijeler kazandyk. Ol ýöneköy ocağa girip galan oglayan oğlanları taptık. O yerde küçük yani prestüpleni ediyenler tuttuk yöne korrupsiyanı ellemedik. Korrupsiya östürüp var ya sizin aydışınız yani korrupsiya diktatörün fundamenti şonun için onu dine berki diye yine daklat ediyor. Onun meter neme diye bir de kurallar vererek encamlar vererek bir de öz profesyonel yardımımızı yine ulol yapıp ayya. Siz profesyonel korrupsiya ötüşüňizi ulalýaňyz. Başga zat öten o kanun bilen o konstitusiýa bilen o polisler prokuratura konstitusiýa bilen o. Ana MHM konstitusiýa maddasyny aýdyp 40-njy maddany aýdyp o maddada da azat haklary boýunça madda bilen gorkudyp seni basar diýip ýa-ni adamlar gorkudýar. Hudaý saklansyn. Aşağıda ýene hemmeler çykyş edýär. Хыдыров полисан başladı çykyş edýär. Так, предотвращение дорожного транспортных происшествий, соблюдение права пожарной безопасности, поддержание правопорядка, как было доложено. Qarad biz parahatçılığı sakladık, biz konstitusiýany ýöretdik, kanunlary goradyk zat diýip bir topar ýalan zatlara ýalar. Ine şunun ýygyny ine sen masalan için Muhammed Ali sen Serdar Berdim Muhammed. Şu sen idiot hökmünde görýär, bir bolmajak ýalan zatlara ýa senim idiot ýaly oturýarsyň da sen bilýän şoň ýalanlygyny. Bir kino. Ondan şular yalançılık bilen kino görkep dursa Türkmenistan nämiş bolsun? Mesele çözülen ok. Hakikat aýdan oklar. Ola bunu alýar, bulum olar alýar. Ministrlara Serdar Berdim Muhammedow alýar. Olam bilýär alýar. Bulum bular alýar. Ay meni Allah'ın halk saklagyny bolýar, men şu prezident. Ertirim prezident. Ine boldy. Tamam. İki ortada biz tutulýar. Halk bol. Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Murat ağa, bu zatly çüýrükler. Şol üçin çüýrük şu Siriýany gördüňiz da, Siriýede. Biz şahyda nähillik kılly. Büyük devlet diýip neme edip bererler, nähillik. Bula çüýrük, bula biz üçin o. Şonu ýanak bilsele, ýa-ni halkyň ýygnanmaga ýeri boldy. Halk ondan şu zatlar hemmet bilýär da, şol üçin birji iskara ýetip filiýana hemmeden dargatýar. Şolan bolýar. Hökmenem bolýar. Gitjek ýerim ýok. Dünya ýagdaýym şoňa şert törekýär. Häzir Trump Hameneýe hat ýazdy. Ge polnosty zdawatsa edersiň ýoksa napaday etýär. İran näki ütköşüklerde sıra isleme Türkmenistany öz uğruna alıp gitýär. Şol üçin men size birde aýdýyn watandaşlar. Çal ayağa galayly, ýurdy parahatçylykly ütködeylik. Biz şu aýtýanda atlamaz can çekip hemme de aýtýanmyz parahatçylykly ýurdy ütkötmeklikden ibaret. Başga ýolda da bolar. Biz islemesek Türkmen halkyn beýlek halka ýanak batırlık yerine batırlığım görkeder, revolüsiye de eder, eline yaragamalar, hemme de adem eder. Onu yanak adamla bağıram, tapılarım, boluram gelecekti. Yönü biz şuna yetirecek kabulüyor. Ben parahatçılıklı halk bilen birleşip, parahatçılık yok bilen hükümetin içindeki adamla bilen bilelikte bir haramdadadan diyecek oluyor. Şöyle en anda amatlı yol. Şoňa da biz hemme etmeli da etýär, şert hem eder, etmeli zatlar biz eder. Şol üçin
Mescitlere barın. Mescit taravolara barın. İşiniz olmaz amam näme diye. Ol amamın näme diyeni siz menden gowul ýaňyz. Siz ýöne baraňyzda bir-biriniz bilen bir togurda da dil açyň. Boldy ondan bir ýoluny tapart näme etmeli. Yakınlığına duvar et, bir sağadın içinde hemme zadalya. Bir sağadın içinde. Bir adamın önünde durmuyor. Inni dünya şartlar diyelim ne Putin'in gücü var. Putin şu an giyince bunu doğa koyar Trump'ın gelenine inni men urstan dinip bileceğin ne diyeyim. Şuna umut bağladı. Hemme akbalını şu an Trump'a bağladı. Şu ursunu ettirip yatırayım deyip. İnni ol berdi Muhammed'i korumaklık on kellesinde yok. İnni ol hiç bir devleti koracak bolala. İnni özüm koradan bolýar. Tagaman şu beladan tıptan bolýan ne oldu. İrani en yakın dostu oldu. Şahit deyip haneke dronları ber oturana. Şun Ribakov Nemen Türkmen İran'ın pasol bilen Moskvada duştu. Boynalım Trump näme diýse kol çekin. Yoksa da bizim üstümizde hata etmeň biz öz belamyzy çörsek bolýar diýip aýtdy. Şol üçin men aýtjak bolýan adam. Inni gelip Putin muny gollarmy hadi pikir etme. Putin inni hiç daha da koşuluşmaýar. Şunu bilginin. Putin inni öz cedasyny aldy. Putin tagama şu ursdan tıpta boldy. O eyle beyle efirde diyeni birden göne görünüp duranda şundan ibaret Putin her nettirip öz belasından öz dince kolya şu an. Buna bile işiyor. Şol için Suriye meselesinde de iştah etmedi. Yoksa şu tadı vayenli bazat var. Neçin milyar dolar çıktı ciddi. Bir şehri Bambi dedip dargattı şolun hemmesinden bilye eğer şu hükümet gitti ertinem olacağını. Yönü şuna da kail oldu. Ben işim yok. Şol için Berdi Muhammed'in ne Putin kollarını kadi fikir etmem. İran'ın hiç yardı yok. Berdi Muhammed'i bir sevda etmeyene, zat etmeyene, inni ruhsadan berilmeye. İran'ın içinde eğer demokratik yardı bolsa, şert törese Türkmenistan özelinden. Şol için var hazır Berdi Muhammed'in hemme taraptan pese düşen vakti. Şol için hem en amatlı vakt orada aynı mescitlere var eyleyim, ondan etmeli adaydır. Doğru. Gelin Muhammed Ağa nimet edelim. Gurbanly Berdi Muhammedov näme işläp ýör şu günler? Ine ganyny çalşdyr adetde. Men öňüm aýtdym şu ganyny çalşyp boldy. Münchenden garaşdyr gelip gitdi diýmek ýene de şu arkadaş şäher bilen. Bu öljeğini bilýän. Ölmäkem kep çekçek arkadaş şäher gutjak näme bolsa şo boldum diýip getdi. Bu Banzai'da. Banzai diýdigi ýa-ni Ýaponiýada şu katastrofa gidiyor. Bu katastrofa gidiyor. Katastrofa elti döwleti öýdi ýa-ni Allah'ın ýanyna gitjek boldy. Gelin seyredelim näme diýen şu adam? Näme diýen şu adam? Salam hormatly adamlar. Garaşsyda hemmeşilik bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Dünkü habar Watan programmasy. Şu gün Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedov häzirki zamanyň ösen tehnologiýalaryny we täze usullary ulanmak arkaly bina edilen Arkadaş şäherine geldi. Bu ýerde gahryman arkadamyda täze şäheriň çäklerini gurulmagy meýilleşdirýän deskalaryň şekil tasamalary bilen tanışdy. Onuň başynda gahryman arkadamyda täze şäherde değişi ýol başlan gatnaşmagyna eş maksadyny geçirdi we ýol ulugdy demele değişi deskalary awadanlaşdyrmak boýunça maslahatlaryny berdi. Ýeri bilen gahryman arkadaş şäherine tarap barýan Ön garama şintürýädi, ünsörüň. Ön garama şintürýädi. Ogly aýtdy muňa, hemmeler ak maşin sürmeli, senim ak maşin sür diýse, oğlundan gorkup ak maşin sürüp başlady. köp bolukly halkylaryň ýoluň ýanyna geldi. Bir ýerde Türkmenistan prezidentiniň ýanynaky arkadaş şäheriniň guruluşy boýunça Döwlet komitetiniň başlygy Oradow täze şäheriň çäklerini alınıp barýan işler. 18 ýaşly gyýjagaz her gün bir kostyum giyip çykýar, owudan görünjek bol. Bütün dünýä. Owudan diktator diýmedik şuňa. Gurulmagy Aynan adam, aynat diýerler Türkmenler şu. Aýlawly ýoldan arkadaş şäherine çenli uloýan köçäniň durkuny täzelemek, ony düýpli döwre wapyşdyrmak boýunça işlenip taýýarlanan tasamalar we ýoluň ışıklanýyş ulgamy degişli tütünleriň görünüşleri barada hasabat berdi.
görkezleyen tasarımlaryň gatarına arkadaş şekerine çenni uzap gitýän ýolum. Men bir soru berjek bolýan Muhammed ağa. Indi sizin pikirinizçe milli lider näme bolmaly? Indi men pikirimçe milli lider näme etmeli? Milli ideýany tapmaly. Milli ideýany ýanky detallaşdyryp şonu законодательная власть, yani konstitusiýa girdmeli. Şonu ýanky meclis bilen halk maslahatyny işläp halka ýetirmeli milli ideýany. Özü şol milli ideýa diýip internetde, YouTube'da vatan programına çıkış etmeli, düşündürmeli halka. Sen lider de, sen ideýaň da, sen düşündürmeli şonu. Sen şoň ideýany golar ýaly motivasiýa bermeli. Sen ýanky hojalyk işlerine goşulmaly düýünden. Sen milli lider, sen döwleti ruh taýdan alyp gitmeli. Bu näme dip diýär? Öňki guruşyk kezzapçylygy. Näme milli lider goýdy? Öz oğlunyň wezipetiniň ýanky borçlaryny we haklaryny milli lider edip goýdy da öz aldy. Bizde şondan iki kere prezident emele geldi. Bir prezident, bir milli lider. Ýöne ikisi prezident. Prezidentden çıkan o, giden o içeri. Milli liderine giren o, ýöne milli lider adyny ogurlap, şonu saklap dur. Prezident, aparat prezidenti olsa, bunun halk maslahaty öz aparaty var. Şöyle işleýär. Boldy. Bunu näme diýsem kem? Bir iksan idiot. Bir-birine idiotçuluk edýär-de, ol beýleki bilmeli ýalýar. Biz halk bolup görüp iksan idiot, bir-birine idiotçuluk etýärler. Başka näme düşünüp bolýar? Şo bir wezipeni, şo bir ýanky haklary milli lider alýar, milli liderin haklary ýanky prezidentde. İki bolup döwlet dolandyrýar. Men düşünemok şunu. Maňa bir düşündirsene, men ýanky hiç näçip milli lider kapilimizden çıkıp kalan çalışıp gün stroykasına gidip yani arkadaş şekerini oraya milli lider hakikaten bir ideýany oturup kitap yazıp yazıcıları inteligensiýany üýşürip şol bilen pikir alışyp ýanky gepleşikler edip şol bilen bu çuňur pikirlenip bir ideýany çykaryp onu halka ýetirmek. Ne şol atlar bolmak diýen. Bu gaty wajyp şu guruşuklardan gaty wajyp. Bu bolsa öz arkadaş şeherini kurup aylanıp diyor, büdjetten hemme pullary oglap, guruluşuk biznesi, ýanky guruluşuk edip 50% oglap gitmiyor. Oglam başka bir zatlar diýär, hopsuzlyk geňeşini halkdan gorýar, burwalyny we özüni. Bulam ýanky Türkmenistan näme diýär işem ýok, pullary oglamak bilen arkadaş şeher gurmak bilen. Siz öz pikiriňizi aýdyň Muhammed ağa, mene düşünemek şulary. Neme hiçbir konstitusiýada milli lider diýen söz ýok. Yo o paniýaty ýok. O ýöne anlamak üçin halky. Milli lider diýen zat ýok. Ýöne tarih boýunça stajit edilen zatlar bar. Bir adam gelip bir ýurdun düýüp götür, üýt getýär öz halkynyň bäfidine. Azatlyga getirip bilýär, azatlyk alyp bilýär koloniýadan. Ozan onu üýtgeçligi halkyň bäfidi üçin etýär, ozan şoňa ýurdun lider diýip aýdylýar, lagap berilýär. O bolup biler. Ýöne konstitusiýa boýunça hiç ýyly bizde milli lider diýen paniýaty ýok. Şoňa apyrdylenýär ýok. Ozan özleri bir tofar haramzada jurnalistler, diktorlar, ýaşullar şoňa yaranjak bolup ýöne aýdyp oturýarlar. O zat ýok bizde, ýok. Milli lider kim o? Aytany apyrdylenýär. Näme? Ýaşa adam Türkmenistanyň azatlygy üçin näme edipdir? Näme goşundy bar? Aýtam Türkmenistany öz başçaklyga inni birinji Türk öz başçak döwletiniň prezidentini öldürüp gelen adam. Özüm arlap başynda öz ogly ana edip on jaýlap innem şoň garnaşlarynam ýurda getiren, oglyny aýalyny getiren. Bir tane hemme ýazan kitaplaryna aýyrdy. Bir sözüm şu neçelin aydarak şol ne doğru etdim ya doğru etdim. Eğer bir yurdun birinci azatlyk Türkmenistan öz başçak bolandan soň birinci prezidenti şoňa bir neme bermeliler, baha bermeliler, şu adam ne aýleken. Şu eden iş doğru mu ya ne doğru mu? Eden tiyatrları yurt için bäfitli mi ya diýe mi? Ol prezident bolajak bolanna ogly anak hemme de Hudaýdy. Hükümet alandan sonra tekin çıkaranak yoş-yoştanın ruhnamasını ayırdı, hemme zatlarını ayırdı. Adını hemme yerden ayırdı. O zaman şuna ne diýmen? Kezzap.
Haramzada. Biz şol ciddi. Milli lider de haramzada, kezzap, adam Milli kezzap. öldürüp gelen cinayetkar. Bolli. Milli Mına pırdile diye bak. Bunu düşündürüp bolya. İslenlik yerde men şu haramzadalığını, oğurluğunu, adam öldürüp gelenliğini, kezzaplığını subut edeyim. İslenlik subut neme gerekken men şonu subut edip vereyim. Eğer öyle madem ola geldin diskusya edelim. Şu adam kim? Yurdun pulunu uğurlapıyor. Hani Türkmenistan'da şu öyle gelen diyorundan beri Türkmenistan'ın girdeceleri nereye gidiptir? Kezzaplığı da şu. Öyle milli lider ad verip Türkmenistan'ın baylığını uğurlap olamayacağını oraya ne mi? Kezzap. Bunun şol için onun üstüne kendini demetme. Şundan dineyliğin bakın. Bollu. Hem de kişi biliyorsun kezzap. Doğru diýen Muhammed agam. Ine hormatly vatandaşlar, şul iki gedek gahrman boldy. Kimde kim şun gahrmançylygyny, bir sany bir gahrmançylygyny aýdy berse, biz şoňa ýanky sawuzyny aýdardyk. Ýa-ni kommentarda Gurbany berdi Muhammed iki gedek gahrman boldy. Haýsy gahrmançylygy birinji medal aldy, gahrman bolup haýsy gahrmançylygy ikinji medal aldy. Ýanky döwletde Türkmenistanyna bir uly özgörlük etdimi ýa Türkmenistan bütün dünýä bu taraftan tanıttım. Näme gahrmançylarly? Ýa-ni kommentarda kim bilýän bolsa, bu aýdyn egerde bilýän bolsaňyz bilen bütün halka ýaýradyr şonu. Gelin ýygyny dowam edelim. Muhammed aga gyzykly zatlar bar, men size bu köýe. Umumy görnüşi, onuň uğrundaky ekilmegi meýilleşdirilýän baglary, teklip edilýän ýol belgileriniň mahabat hemde ışıklanış ulgamına degişli tütünlörün görnüşleri bar. Şeýle hem ýol ýakalaryna oturdurmagy meýilleşdirilýän Umuman Arkadaş şäherine musur kolunyň reňkine çelli, nirde goýulmalygy çelli oturup çözýär. Ýöne elementarna halkyň bez dokument deportda ýatyr, Türkiýede Facebook deportyna, migrasiýaň Russiýan deportyna ýatyr. Olar bilen iş ýok. Muň halky ýok ýaly halksyz milli lider. Öz-özüniň milli lideri, öz şäherini gurýar, öz nimesini ýanky öz çaparlyk nimeti var, öz velosipedi var, öz keypine ýaşayan bir milli kezzap. Başgaça diýip bolanok şuň adyna. Siziň diýişiňiz ýaly aprildeýiniz şulşun. Başga aprildeýine gabat gelen o. Gynansak da. Ine şu ýaly hormatly watandaşlar, bire hopsuzlyk komitet geçirip, ýani hopsuzlyk geňeşini geçirip, özüni we kreslosyny gorajak bolýar. Ine häzir demokratik opozisiýa meçitlere adamly ýygnýa, şo galaýmasyny diýip, ýani öňüne aljak bolýar. Beýleksem, ýani AKP'den çykyp, ganyny çalyşyp, zat edip, ýani köçe çykyp, birinji bilen arkadaş şäherini gurýar. Birinji bilen öz halkyny görenok, birinji gün ýygnak geçirip, hany halkyň ýagdaýyny näme, näme çözdüňiz, näme etmediňiz, näme problemler bar. O zatda çözenek ylgap çykka maşyna minip, ölmäne wagtym az galdy. Men şu arkadaş şäherini gurup gideýin. Onsoň näme bolsa da ömür galar şu arkadaş şäher. Ine ulu sözü tobu men size aýdýan DWT halk hereketi nesip bolsa, biz ýene soň Türkmenistana baran soň, eger biz döwlet ýolbaşçylygyndan bolsak, özümiz ederiz. Eger de başga bir döwlet ýolbaşçylygyna bolsa, biz öz meclisde hem yerde öz ýanky предложениýamyzdy bereriz. Öz bizim aýtjaklarymyz bolar. Birinji bilen biz Niýazowyň mazarçylygyny ekskavator bilen galyp ýanky gömenýäli çöllü gömeriz. Tekidler goýarys. Şoň atlary, ejetiniň kakatynyň, bajatynyň hiç kimiň atlary hiç ýerde bolmaýar. Düýüne şolardan bolmadylar. Şol bir zulüm, şol zulüm döwürleriň adam diýip şonu ýatlamadylar. Bagtly durmuşda bizde onu gerekkä. Gurbanyň hem arkadaş şäher şeýle bolar. Arkadaş şäherini ýumar, ýöne hemmerde atasyň, babatynyň, ejetiniň, kakatynyň hemme zatlaryny aýratsa, şol adam bolmadyk ýaly eder. Ve Türkmenistan taryhyny biz dälle tarihçiler ýazar we hakyky ýanky borç ýaly şolara baha bererler. Türkmenistan zulümde boldy 33 ýyl. Niýazow 15 ýyl zulümde saklady Türkmenistany. Bul ýanky 17 ýylda Gurbany Berdimuhammedow zulümde saklady Türkmenistan diýip, şolar taryhy zulüm hökmüne girerler. Şolar diňe ýatdanna, şoň atry tutulanyna zulüm ýanky at tutular. Ine şoňa biz ulsöýe towa nesip bolsa oňraşy. Sebäbi halkyň kösenip ölüp giden garyndaşlarymyz kösenip yaraman
kömek alman ülküden garyndaşlarymyzyň hatyryna bir şulatdyr eder. Ine Muhammed ağa, ine şunun bilen biz efir utarayly, bir saatdan geçtik, bir saat. Hormatly watandaşlar, men ýene bir gerek siziň hemmäňizi meçitlere çagyrýan. Tarwa namazyna barın, şo ýerde üýüşüň, egerde ateist bolsam otur şo ýerde, buddist bolsam ýa beýleki hristiýan bolsam otur şo ýerde. Allahyň öýdürde, otur şo ýerde, o energiýa we dinle, owalar dinle, ýa-ni ayatlar dinle we agdy birleş. Şo ýerde bize agdy birleşmäni hiç kim pähkel bermäni haky ýok. Allahyň öýü. Ine şo ýere barın, gollaň birlik birimizi we köpçüligimiň köpdüňizi, hemmäňiziň bardyňyzy görkezin. Sen geday bol, bay bol, minister bol, vice-premier bol, barın şo ýere. Hemme bol, polis bol, hemmämiz barman şo ýere. Şoň üçin siz çagyrýar, biziň 25 günimiz galy, gaýrat edin, biz şu meseleni çözmeli. Bir näçe sagatda çözülýär şu meseleni. Gaýdyp şu mesele zulmçylyk gelmez, bunçylyk gelmez. Biz azatlyga çykyp bir-birimizi gollar, bir-birimizi gutlar, azatlyga çykdyk. Muhammed ağa, hoşlaşak bolsaňyz ine aýdyň. Olya, menem ýene bir edek bütün watandaşlarmy şu tarawa namazyna baryp başlan. Hökmen ýygnanyşyň, gepleşiň öz araňyzda, hökmen men siýasat diýemä, başga zatlarda bir-biri bilen ýakynlaşyň, meçitleri haramlyk öýüne öwürmeli. Meçit mugaddes yer. Eger siz barmasaňyz, o taý bir tofar haramlardan ojagyny öwürler. Şol üçin meçitleri goý imanly adamlar bardyr. Imanly adamny eýelentin. Şo niýet bilen bolsa hökmen bar. Şo taýda imanly adamly, wejdanly adamly, öz çagasynyň maşgalasyna hormat goýan adamlar, watanyny söýýän adamlar bolsa, şol ojak biziň hemmämiz gyzdarar. Şol ojakdan hemme adam doğru zatly, adalatly zatly şo adam başlar. Gelin hemmämiz bilelikde meçitlere baraýly. Meçitlerden oýlanjyp şo adam şu ýugurdymy talap oturan, biziň halkymyz edip oturan adamlardan diýnäýdik. Parakatçylykly, kanun esasyna öz wejdanymyzy döwürlük geleli, öz imanymyzy döwürlük geleli, öz watanymyzyň hemme adyny özümizde eýe çykaýlyk. Şuňa da hemme şert bar watandaşlar. Ta bolun watandaşlar, ta inniki duşçuga çelik. Sağ olun, yetip gelýän, gelin ýylyň yetip gelýän bayram bilen gutlaýan. Siziň hemmäňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýär. Baxtly durmuş arzu edýär. Gelin ýylar biziň käbämizdir. Ejelerimiz, gyýlarymyz, gelinlerimiz, ýaşy çağajyklarymyz da biziň käbämizdir. Şoň üçin gelin üýüşüp şu meseleni çözelim we inlik bayramlary bileleşip, maşgala bolup, agly bir bolup belläliň. Hoş sağ bolun, inlik gepleşikler çelik.